We ja'alna fiha jannatin min nahilin we a'nabin we fajjarna fiha min al-uyun. Ýaradan beýik Allah Taala aýdýar, Ýerde bag-bustanlar goýdum, hurma bag, üzüm bag, çeşmeler ýardym diýipdir. Miwasyndan iýer ýaly, we ma amilatu aýdihim, miwany alyp sykyp suwuny içýärler diýipdir. Afala ýeşkurun? Hudaýa köp şükür diýmelilermi şular diýipdir. Liýakulu min semerihi we ma amilathu aýdihim. Miwesinden iýýärler, miwany olar özleri eli bilen bejerenak ki diýipdir. Kim almany özi bejertdir. Kim purtukaly özi bejertdir. Kim garpyz gawuny özi bejertdir. Kim beýleki miweleri özi bejertdir. Bir manasy şi. We ma amilathu aýdihim. Şolaň eli bejerdimi şony? Tohum sepýär, suw berýär, başga nämäni bilýär adam? Fakat tewekkül edip oturmaly. Allah Zülcelal men ýaratdym şony diýýär. Subhanallazi halakal azwaja kullaha. Aýat ba aýat görýänsiňiz Hudaý Taala insanlara gudratyny aýdyp otyr. Haýsy gudratlar? Ol gudratlar ýeke biziň gözümiziň alynda görünmeýän ýerlerdäkiler aýdanak. Ylym zamanynda ýaşaýan insan diňle Allaň kelamyny. Subhanallazi halakal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu we min anfusihim we min anfusihim we mimma la ya'lamun. Subhanallazi halakal azwaja kullaha Ol Hudaý pakdyr. Hemme zady jübt ýaratdym diýipdir. Subhanallazi halakal azwaja kullaha. 1400 ýyl mundan ozal ýaradan Allah Muhammed pygambere iberip, soňram insanlara ýaýran Allaň kelamy. Insan bir garyn bäri bilýär, hemme zat jübtdigini. Hudaý aýdýar, Subhanallazi halakal azwaja kullaha. Hemme zady jübüt ýaratdym diýipdir. Hatda bir däne gögerjek bolsa içinde muzakkar muanneslik, naromadelik, erkek orkajylyk bar bolmaly. Hiç zat ýokdur diýipdir. Erkek orkajylyk bolmasyn diýipdir. Indi danyşmentler näme diýýär? Bir zerre atomda da erkek orkajylyk, naromadelik bar diýip aýdýarlar. Barkda musbet menfi bar bolşy ýaly. Daglarda, düzlerde, jeňňellerde Subhanallazi halakal azwaja kullaha. Hemme zatda jüft ýaratdym diýipdir. Hudaý Taala aýtýar. Mimma tumbitul ard ýer gögertýän zat. Hemmesi jüft. Wa min anfusihim insan wa mimma la ya'lamun. Adamlaryň bilmeýän zady kän. Men jüft ýaratdym diýipdir. Hudaý Taala aýtýar şuny. Ylym öwe süýşüpdir. Ylym öwe süýşüpdir, mikroblary görüpdir. Görse muzakkar muanneslik bar. Erkek orkajylyk bar, nar madelik bar. Ýene bir Hudaý Taala aýatyny aýdýar. Wa ayatul lahumul leýl naslahu minhun nahar fa iza hum muzlimun. Indi biz şu mahal oturan wagtymyz. Ýene bir Hudaý Taala gudratymy aýdaýyn diýipdir. Gije, şebe, gije. Gündizi sypyryp aýyrýan adamlar birden garaňkyda dular diýipdir. Neslahu diýdiginiň manasy goýnuň damagyny çalaňda derisini soýup almaýaňmy? Hudaý Taala gündiziň gitişini derisi soýulan ýaly edip biziň gözümize kökezip teswire çekip aýdýar. Neslahu minhun nahar. Gündizi sypyryp aýyrýan fe iza hum muzlimun ine gije bol. Gün ýaşdy gije bol. We şemsu tejri li mustakarrin leha. Zalika takdirul azizil alim. We şemsu tejri li mustakarrin leha. Gün diýipdir, hurşid, gün. Gün näme bolýar? Gün. Gije-gündiz ot zyňyp duran. Gije-gündiz içi ot ýanyp duran. Gije-gündiz içinde bir lowurdap bir güýç daşyna ot zyňyp duran bir zat. Bir zat ýeke biz gözümiz görüp öwrenişipdir. Ýerden togalak ýerden niçe esse olakan zat. Her ot zyňanda bir million kilometre ot düşýän bolmaly. Tahran Maşatdyň arasyndan müň esse olakan. Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Derýada bar zat näme? Derýa ulukan suwda. Gomma, mowj, suw gom urýar. Günde-de gün, hurşytda-da oduň gomy bar bolmaly. Danyşmentler aýdýar. Ot gom-gom bolup zyňýar diýýär. Gomynyň ini 300 müň kilometr, gomynyň uzynlygy 500 müň kilometr. Gije-gündiz ýaradylan bärde şu otlary zyňyp otyda. We şemsu tejri li mustakarrin leha. Ýaradan Eýämiz aýdýar, Şu günüň şu jerýany bardyr diýýär, tä Hudaý Tagalaň durmaly zamanyna çenli, dur diýen zamanyna çenli, kyýamatda çenli. Kullu yejri li ejelin musamma. Hiç motory harap bolmaly däl. Aňryk bärik üýtgemeli däl. Näme bolmaly däl? Gyl ýaly süýşmeli däl. Eý jemaatlar, sadaja uly millet düşüner ýalyk we öz düşünen zadymy aýdýaryn. Ezasyrak muny biljek bolsaň gözläbermeli muny ulamalaryň danyşmentleň aýdýan kesini. Ýöne Hajy dädeli diňläň. Eger şi biziň ýaşap ýören ýerimiz bir azajyk şyňa görä güne ýakyn bolan bolsa, bir adam ýeriň ýüzünde ýaşap bilmerdi. Hemme kiş kömür bolardy ýanyp diýe. Bir azajyk güne gaşyn ýakyn bolsa. Ýa şu ýer şu durşundan bir azajyk ulakan bolan bolsa, ýeriň gyzgynlygyndan ýaşap bolmazdy diýip. Ýa şu ýer şu ýaradylyşyndan bir azajyk kiçeňräk bolan bolsa, ýeriň doňaklygyndan adam ýaşap bilmerdi diýip. Ýa şu ýer şu durşuna togalaklygyny bir azajyk günden daşaňrak etseň, ýeriň hemmesi doňup, ýah urup bir adam ýaşap bilmer diýip aýdýar. Näjere şuny hesap etip goýmaly. Iki gün bilen aý bilen ýeriň arasyndaky hesaby Allah etmese näjere bolmaly şu zatlar. Insan hakyl etmeli ki muňa? Hakyl etmeden çürim Allah Taala aýat indiripdir. Muny owadallap okanyňdan owadallap manasyna girmeli. Ve şemsu tecri li mustakarrin leha. Allah Taala aý ýaradypdyr. Aý, aýy görýäň, hä ol gün palan ýaňa gidenimizden 5 gün geçipdir diýip bilip bolýar. 10 gün geçipdir diýip bilip bolýar. Bolup bolýar. Türkmen oňa aý diýipdir. 30 gün, 29 günüň zadyny bilip bolýar ony göreňde. Emma Hurşide türkmen näme diýýär? Gün diýýär. Güni gözläp, hä 10 gün geçipdir diýip bilip bolýarmy? Bilip bolmaýar. Güni gözläp 5 gün geçipdir diýip bilip bolýarmy? Bilip bolmaýar. Gün menen saz sagady bilip bolýar. Hä guşluk, hä öýlän, hä ikindin tamam boldy. Emma aýy gözläp aýyň näçesi diýilýär. Güni gözläp günüň näçesi diýip bolanakda saz sagat näçesini mizende urup bolýar. Emma aýy gözläp näçe gün boldy bir aýdan diýip bolýar-da. Hurşit bilen Ruzany ruz bilip bolýar. Mah bilen ol bir aýlyk 30 günlük 29 günlük zady bilip bolýardy. Gün menen gündiz bilip bolansoň adyna gün nakylypdyr-da. Ol azamet gürrüňlerde üstünde. Bir azajyk aňryk bärik bolsa-da ýaşap boljak däldi. Hudaý Taala aýdýar, Zalika taqdirul azizil alim. Ylymly we uly bolan Allaň hesaba goýan zadydyr şu diýip aýdýar. Zalika taqdirul azizil alim. Uly we ylymly bolan Allaň mukdar goýup ýaradan zady şu diýip aýdýar. Gün içilmeden lawurdap ýanyp durmaly. Gije gündizde ot zyňyp durmaly. Şo lawur edip mydam ot zyňyp durmaly. Fakat insanda günü şähetde tanýar. Başga näme aýtsa danişmentler de fakat mizenne bilen aýtýar. Ýakynda baryp bolýar muň. Näme aýtsalar mizenne bilen aýtýarlar da. Ýakynda baryp bolýar muň. Näme aýtsalar mizenne bilen aýtýarlar da. Ýakynda baryp bolýar muň. Fakat mizenne bilen, hadisiýat bilen aýtýarlar. Mizenne urýar, ki şoň zabany ateşi 1 milyon kilometr diýip aýdylýar da. Näjere baryp ony mitirlejek ol zyňan oduny ýoksa. Hudaý Taala aýdýar, Zalika takdirul azizil alim. Beýik Allah ylymly we uly bolan Hudaýyň eden işi diýär. Wal kamara kaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil kadim. Aýda men ýaratdym diýipdir Hudaý Taala. Özüne de menzil, jaýlar goýdum diýipdir. Günde jaýy üýtgeýär diýipdir. Aý görüň, günbe-gün ulalýar, ulalýar, aýyň 13-i, 14-i, 15-i Bedr bolýar. Ýalpyldap dur, aýyň ündördüne ýalkymyny seçer bolýar. Soňra hem-de kiçelýär, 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 hatta aada kal urjunil kadim. Bir köneje hurmaň şahasy ýanjak bolýar diýipdir. Indi Kuranda Ýasin şerifde şeý diýýär Hudaý Taala. Indi ol ýer ara düşýänmiş, ondan şeýle bolýanmiş, o gürrüňle bilen biz işimiz ýok. Allaň gudratyny biz netije almaly. La şemsu yenbaghi leha en tudrikal kamara we lel leýlu sabiqun nahar we kullun fi felaki yesbahun. Gün hiç wagt aýa ýetip bilmez diýipdir. Günüň mesiriniň gataňraklygy we aýyň ýuwaşlygy bilen we her gaýsynyň madarynyň fark etişi bilen. La şemsu yenbaghi leha en tudrikal kamara. Gün hiç wagt aýa ýetip bilmez diýipdir Hudaý Taala. Her gaýsynyň madary fark etýär. We aý seýriniň gataňraklygyndan çürim. Bu başga-da ulamalar mana aýtýar. Ve lel-leýlu sabiqun nahar. Gije gündize gaşyn öňe geçip bilmez diýipdir. Gündiz-de gijä gaşyn şeýle. Şu mahal gel akyna gün özi gel akyna gündiz etip bilmez bize gaşyn diýipdir. Tä wagt gelmeli. Häzir gije öz döwrüni geçirmeli, hesap bolmaly, o hem gündiz gelmeli. Gije-de şeýle. Gündiz gelýär-de bir bername bilen derrew gije bolamar diýipdir. Öz wagty hesap bilen tä gije gelmeli. Eş-şemsu wal-kamaru bi-husban. Ve kullun fi feleki yesbahun. Şulaň hemmesi ýer, aý, ýyldyz, mirrih, her gaýsy bolsun, asmanda şenawerdirler, ýüzüm uruş kesip ýörendirler asmanda diýipdir. Fezanewertleň alan akslerini gözläň, asmanda hemmesi ýüzüm uruş kesip bäde. Suwuň içinde bir adam ýüzüm uruşy ýaly, suwuň içinde balyk ýüzüm uruşy ýaly, şenawer bolşy ýaly. Allahy Züljelal aýdýar, Ve kullun fi felekin yesbahun. Aý, gün, ýyl, aý, gün, ýyldyz hemmesi asmanda ýüzüm urup gezip ýörendir diýipdir. Ýene Hudaý Taala bir aýadyny aýdýar. Ve aýetun lehum enna hamalna zürriýetehum fil fulkil meşhun. Adamlara ulakan alamatdyr diýipdir. Bir keşti ulakan gaýak keşti ýüki bilen bile aňryk geçip barýar diýipdir. Suwuň üstünden ýöräp. Ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun. Ve şon ýanak başga-da minerli ýanak zat ýaratdym. Ve in neşe nugrikuhum fela sariha lehum ve la hum yunkazun. Allah Teala aýdýar, eger meň emrim ýörüp-de şo keşti gark bolsa, suwa çümmeli bolsa, bir adam dadyna ýetişip bilmez diýýär. Tüwli taryhda gözläp görüň, tä şu mahala çenli nagadar keştiler gark boldy, insan iň gadar radarly bilen dadyna ýetişip bildimi şolaň? Golaýyndan baryp bildimi diýsene, niçe wagta çenli. Tapyp bildimi diýsene. We in neşe nugrikuhum. Gark ederin diýipdir. Fela sariha lehum. İçinde gygyryşyp durandyrlar, bir adam dadyna ýetişip bilmez diýipdir. We lahum yunqadun. Hiç kim şolary nejat da berip bilmez diýipdir. Niçe zatlar niçe ýyl mundan ozal gitdi. Dünýe boýunça älem jahan häzir oň ýere gaçanlygyny bilenak. Häzir irdidigini bilenak insan. Ve in neşe nugrikuhum fela sariha lehum ve la hum yunqazun illa rahmeten minna ve metaan ila hin. Bunu keştiye minenler bilýän bolmaly. Şu keşti orandan soňra derýaň ortasyna çuňňur ýerlerine barandan soňra ýel ösüberende eý jan Hudaý özüň aňyrsyna ýetirmeseň zada daýanaryk ýok diýdirýän bolmaly. Mydam derýanewert kapitallarda gursaklary horsu berýän bolmaly. Horsully uruberýän bolmaly ýüreklerine. Allah Zülcelale imany bolsa Bismillahi mecreha ve mursaha diýmeli bolýar. Durmasy we gitmesi Allah'ın emri bilendir diýip. Derýaň içinde keşti ýörümeýän ýere baryp dursa näme etjek? Ugrumana derýaň içindäki guýyň bir sorup alsa näme etjek? Ulakan keştini. Insan bilmän galýar, datman galýar. Ne kadar fezanewertler fezaň içinde göçýär, bärde radar bilen telewiziondan gözläp durarlar, fakat gözüni ýumup galýar, datman galýarlar. Bargyň süreti bilen göçýär, eser galmaýar. Nämäň alamaty bular? Hudaý Taala aýtýar, insan Allahyň beraberine zeifligini aýdýar. Bizde tike-tike, aýat be aýat Hudaý Taala gudratyny aýdyp otyr. Ýasin Şerifiň gürrüňlerinden şular. Tike-tike aýat be aýat Allah gudratyndan aýdyp otyr. Illa rahmeten minna we metaan ila hin. Hudaý aýtýar, şu keşti ahyryna ýetjek bolsa, meň rahmatym menen ýetmeli diýýär. Insan hesap bilen ogurlaýar, o özüniň güýçsizligi bilen. Emma Hudaý aýdýar, men rahmatym bilen diýipdir. O berýän hesaby-da Hudaýyň rahmaty-da. Emma ol hesap tökense, mäkäm içindäki oturan beýik adam bolany bilen, ýa höwri mäkäm keşdi bolany bilen de Titanik keşdi ýaly, ýa höwri ýa döwläýär. Omaý myhlaryny, çüýlerini, pişlerini gaýym baglanmapdyr diýip insan pahyr şeý diýäýär-de. Fela sariha lehum we la hum yunqadun. Hiç kim ýetip bilmer dadyna diýipdir. Insan ejizdir diýipdir. Ve iza qila lehum ittaqu ma beyne aydikum ve ma halfakum la'allakum turhamun. Şol kafirlere aýdylanda şu dünýede üstüňize azap düşamasyn we kyýamat gün azaby jähenneme giramaň diýip gorkuzylanda, gorkuň da diýilende, eger gorksaňyz Allah size rehm eder diýilende, Olar diňlemeýärler, ýüzlerini öwürýärler. 46-njy mübärek aýat. Wa ma ta'tihim min aýa. Şolara näme Hudaý gudrat kökezýär, alamat kökezýär, olar ondan gözlerini ýumýarlar, ondan ýüzlerini öwürýärler, ders alanaklar. 47-nji mübärek aýat. Wa iza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Her wagt şolara aýdylanda, Hudaý size mal berdi, siz-de garyp-gasar gözläň diýlende, olar masgara edip aýtýarlar musulmanlara, Enut'imu men lew ýeşâullahu et'ameh? Biz mal bereýlimi? Hudaýyň özi berer-dä şolara berjek bolsa diýip masgara edip aýtýarlar. Dünýe sebepleň etegindedigini görmänşik bolýarlar. Meger ýokardan çörek ýagýamy? Geçen hepde geçmedimi çörek ele gelýänçä 360 ýerden geçýär diýip. Öz eline gelýänçä çörek bir döwüm çörek 360 ýerden geçse, hop sen-de bir garyp bendä ber 361 ýerden geçsin. Näme şikaly bar? Meger Hudaý seň üstüňe asmandan çörek ýagdyrdymy? O sebepler görmänşik bolýa, masgara etýä. Hudaýyň özi olara berjek bolsa berer diýip. In antum illa fi zalalin mubin. Nätdiripbäňiz, azyp gezipbäňiz diýip kafirler aýdýarlar. Bu aýdýarlar, Meta hadal wa'du in kuntum sadikin. Aslynda şu kyýamat haçan gelýär-aý diýip, zol şuny aýdýarlar. Hudaý Taala aýdýar. Hudaý Taala aýdýar. Hudaý Taala aýdýar 49-njy aýatda. Ma ýanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuzuhum wa hum yahissimun. Bular gözleşip durlar birje sesi. Bir häýt bilen kyýamat boljak. Ta'khuzuhum wa hum yahissimun. Bazarda mamla etip duran ýerlerine üstlerine kyýamat geler diýipdir. Bir manasa uly kyýamat gelende, kyýamadyň iki sesi barda bir ses bilen hiç kim galman hemme kişi ölmeli we ikilenjide de hemme kişi direlmeli. Bir manasy ştada görünip duran uly kyýamat. Adamlar bazardan bazarlarda, şulukluklarda mamla etip dukala näçä berjek, näçä aljak diýip dukala birden kyýamat geljekdi. Fela yastati'una tawsiyatan şu kyýamat gelende we men oglan uşagyma bir wesýetname ýazjakdym de diýer oňa ýetişmez diýipdir. We la ila ahlihim yarji'un we bir ogluma aýtjak zadym bar diýer oňa da ýetişmez diýipdir. Indi bir manasy kyýamat we etegindäki ders ynsanyň üstüne düşýän ölüm kyýamadyda. Mamla edip du, ýa mysafiratda, ýa öýünde, ýa hyýabanda barýan ýerinde bir ölüm ýetişýär, ynsan hiç zada ýetişmän galýar. Ne wesýete, ne wesýetnamaga, ne inki bir ogul-gyzyna aýtjak zadyna ýetişsin. Gönenen ynsandyr, irden amadalyk, taýýarlyk görsün ahyret saraýyna gaşyn. 51-nji aýat. Wa nufiha fis-suri. Indi ikilenji ses ediljek. Ikilenji ses näme boldy? Adamlar turmaly. Fa izahum minel ajdasi ila rabbihim yansilun. Adamlar gabyrdan gumuň içinden saýlanyp saýlanyp ýeke ýeke çykyp çykyp ugrajaklar Hudaýyň aýtýan ýerine gaşyn. Galu ya weýlana men ba'asana min markadina. Kafirler aýtjaklar we biz ýatyrdyk kim biz turuzdy diýip. Hâzâ mâ wa'adar-Rahmanu we sadakal murselun. Perişdeler we musulmanlar, mu'minler aýtjak, Kyýamat gün-na bu gün diýip. Hudaý aýtmaýardymy kyýamat gün bar diýip, şo gün-na şu gün diýjekler. We pygamberler dogry aýtdylar, kyýamat geljekdir, hesap-kitabyňyz teýýar bolsun diýip dünýede aýdypdylar. Indi o kyýamat näjire? Onda Hudaý Taala aýtýar 53-nji aýada. In kanat illa sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladayna muhzarun. Bir ferişde bir ses etjek, hemme kişi hesap ýerde durjakda. Bir şu mahal bir serbazda bir hukumatyň ýeri, hukumeti ýerde bir tüýtük bilen, bir zykylyk bilen, bir sud bilen hemme serbazda sert durmaýarmy? Bir padyganyň içinde hamana. Hudaý Taala aýdýar, In kanat illa sayhatan wahida fa iza hum jami'un ladayna muhdarun. Adamdan tä Hazreti Adamdan tä kyýamata çenli bir ferişde bir hüşt etjek hemme adamlar sefe durandyr diýipdir. Bir gaçmana, sypmana, bukunmana, ýaltanmana ýeri ýokda. Bir ses diýipdir. In kanat illa sayhatan wahida. Bir ses bilen awwelin ahyrin adamlary üýşürerin diýipdir. Hiç kynçylygy ýok. Oňa ýerli ýerden ferişdeler kowmak gerek däl diýipdir. Hüşt etdi, hemme kişi bir ýaňa aldyrakana sefe durjakda. Hum Hudaý Taala tarapdan Fel-ýewme la tuzlamu nefsun şeý'en we la tujzauna illa ma kuntum ta'melun. Bu gün hiç kime zulm edilmeýär. Her kim öz eden işiniň jezasyny görjek. Femen ýa'mel misgale zerretin haýran ýara. Bir ýerlerde bar, içiňden Allah diýýärdiň, diliňe-de getirmeýärdiň. Şoňda sogap ýüze çykjak. Ony bir fursatda Allah köklerini açyklar inşallah. Gel indi musulmanlygyň gürrüňine. Inne ashabal jennetil ýewme fi şugulin fakihun. Imanly musulman adamlar jennete girip, jennetde hoşluklaryna güýmenjekler. Hum we azwajuhum fi zilalin alal araiki muttakiun. Zenanalary bilen kölgede tahtlara ýaplanyp keýf edip oturjaklar. Lahum fiha fakiha we lahum ma yeddaun. Insana ýokumly miweler we höwes eden zatlaryny Allah olara berjekdir jennetde. We uly nygmatda salam kawlan mir rabbir rahim. Jenneti adamlara Hudaý aýtjak Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh diýip. Eý jemaatlar Allaň kelamy şu. Salam kawlan mir rabbir rahim. Hudaý jenneti adamlara salam berjek. Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh. Eý jennete girenler Hudaýdan size salam boljak, hoşluk bolsun size diýjek. Essalamu aleýkum ýa ählel jenneh. Hudaý Taala jenneti adamlara aýtjak. Eý jenneti adamlar Hudaýdan size salam bolupdy diýip. Hudaý Taala hemmäňize jennetde şu Allaň kelamyny sesini eşitmek nesip etsin. Emma kafirler, Wamtazul ýewme eýýuhel mujrimun. Eý kafir günähkärler, saýlanyň beýräk geçiň. Dowzaha gaşyn siz gitmeli. Alam ahad ileýkum ýa bani Adama alla ta'buduş şeýtan. Eý adam ogly, sizden mäkäm Wada alynmadymy şeýtanyň diýenini etmäň, şeýtana Hudaý diýmäň, şeýtana itaat etmäň diýip. Görünip duran duşman şeýtan. We ani'buduni, maňa ybadat ediň diýip aýdylmadymy, ýagny Allaga. Hâzâ syratun mustakim, ak ýoldur şu. Allaga bende bolmak we şeýtanyň süre söfük yzyna düşmesizlik. We laqad azalla minkum jibillen kesira, efelem tekunu taqilun. Kän adamlary, toparlary sizden azdyrdy. Pikir etseňiz bolmaýarmy? Akyl eden bolsaňyz bolmaýarmy? Hâzihi jehennemulleti kuntum tuadun. Islawhal ýewme bima kuntum tekfurun. Ine size jähennem ady diýilýär, şu jähennem giriberiň şoňa gaşyn siz kafir bolduňyz diýiljek. Ahyrky mübärek aýat. El-ýewme nahtimu ala afwahihim we tukallimuna aýdihim we teşhedü arjuluhum bima kanu ýeksibun. Hem olaň agzyna möhür basyljak. Keplemäň siz indi diýip. Indi siziň eliňiz we siziň aýaklaryňyz kepläp şaýat boljak eden işleňize diýip. Ýalandan galmagal edip, ýalandan uzur kymaň diýip, Hudaý tarapyndan aýdyljak. Allah Taala hemmäňizi gaharyndan we azaby jähennemden saklasyn.